فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. Pes her kim wasiyet etýänden bir tarafa meýil edip hata edendir diýip gorksa, ýa kastan şu hakynda günah edip dogry wasiyetini tägyr etmeginden gorksa, pes şonda şolaryň arasyny islah edip wasiyetini tägyr we tebdil berse, pes şu suratda oňa günah ýokdur. Tahqiq Allah tebarek we taala bendelerini mağfiret qilýan we nihayetde mehrebandyr. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ey iman geçiren adamlar, size Ramazan ayında roza tutmagyny farz edildi. Sizden ololky milletlere farz edilşi ýaly. Şayet siz rozan sebebi bilen günah işlerden saklanyp perhizkar bolarsyňyz. أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Pessan alca günlerini yani Ramazan ayını roza tutun. Pes her kim sizlerden Ramazan ayında meriz bolsa ya musafir bolsa, pes şoňa lazımdır başga günlerde qadasyny edip tutmak. Ve roza tutmaga qadir däl adamlarga olaryň boynuny lazımdır fediye bermek, yani miskinlere taam bermek. Pes her kim fidiýäni artykmaş edip ziyada berse sadaka bolar. Pes artykmaş edip bermegi şonuň üçin haýyrlydyr. Wa roza tutmagy hattal imkan başarjak bolsa siziň üçin haýyrlydyr. Agdyňyz açyp fidiye bermekden eger şonuň haýyrdygyny bilseňiz roza tutsaň. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Ramazan ayı oltor aydır ki şonda Qur'anny Lawhul Mahfuzdan dünýäň asmanyna nazil edildi. Adamlaryny hidayet etýän bolan halynda. O wazyh o aşkar ayetler bolan halynda. Hak tarafına hidayet etýän ähkamlardan we hak bilen batylyň arasyna imtiyaz berýän delillerden bolan halynda. Pes her kim Ramazan ayında muqim bolup Ramazan ayını fataşda roza tutsun. Bu her kim Ramazan ayında meriz bolsa ya musafir bolsa pes şu tariqa adamlara lazımdır sonra başka günlerde roza tutup qadasyny etmek. Allah tebarek ve taala size asanlygy istýär, size maşaqqat bolmagyny istemýär. Ve qadasyny tutun diýip emretdi, ta günüňiz tekmil bolsun diýip. Ve Hudaňy hamd we sena bilen ulularsyňyz, sizni dogry ýola hidayet etmegine. Şayet siz Hudaňyň şu tariqa nimetlerine şükür edersiňiz diýip. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. O vakti ki bendelerim senin sorak etseler menin hakymda, yani senin Hudaýyň ýaqyn mi ýa-daşmy diýip, pes şolara aýt, men şolara ýaqyndyrin. Doa etýänleriň dogasyny kabul ederin. Pes meniň dawatyma
cevap bersinler we dawatymy kabul etsinler we maňa iman getirsinler. Şayet dünýäde we ahiretde salahiyetli zatlarga hidayet tapsynlar we iki dünýäsyny peýdal zatlarga erşat bolsunlar.